Balkan gıyları, Yumut tiresinin qalan ıyları, Nurana mülayim Balkan gıyları, Eredir bakşı ähli buğulları, Gödel hem ovadan Balkan gıyları. Ähli oğlanların alyar erkini, Älen çakan bilýär olan görküni. Bar dilleri wasp edýär şolun durkuni. Älim hayran sidi, Balkan gıyları. Hiç gürletmez çeper bolar dilleri, Melek keşpli, çaylan bezülkleri, Şad soğukunlu bolar mudam günleri, Mertler hayran sider Balkan gıyları. Ähli kişä Balkan gıylar gerekdir. Beýle gıylar bu dünýäde seyrekdir. Tide bagyt, şol gıylary söýmekdir. Ýigitler hayrany Balkan gıyları.